Türkmenistan'ın oba hojulugy pudugyna dowam edýän problemlaryň arasynda Mar welaýatynyň Bayramali etrawynyň oba hojulugy idaralarynyň şo sany oba hyzmat önümçilik kärhanasynyň işgärleri köpçülikden iş taşlaýarlar. Yerli mekanizatorlar öz garamagyna oba hojuluk tehnikalaryna zerur bolan ýaty-ýaşyk şaýlarynyň üpçün edilmeýändigini we şahsy harajatlarynyň hasabyna tehnikalary abatlamagyň gymmada düşýändigini aýdýarlar. Bayramaliň oba hyzmat kärhanasyna hasaba alýan köpçülikden iş taşlaýyş ýurduň ýokary derejeli oba hojuluk resmiýetiniň saglyk ýagdaýlaryna sargylanyp işden çekilýän pursatyna gabat gelýär. Bir ýyl ozal 2022-nji ýylyň iýununda hökümet başlygynyň oba hojuluk meseleleri boýunça orunmasary wezipesine belenen Anageldi Ýazmyradow ýurt boýunça garlary dowam edýän makaly 7-nji iýulda saglyk ýagdaýlaryna sargylanyp wezipeden çekildi. Resmi habarlarda aýdylmagyna görä anny güni geçirilen hökümet maslahatyna vice-premier özüniň saglyk ýagdaýyny gödeňinde tutup prezident Serdar Berdimuhammedowa haýyş bilen ýüzlendi. Prezident bu haýyş kanagatlandyryp ýokary derejeli oba hojuluk resmiýetini wezipesinden boşatdy. Ýazmyradowyň eýlen wezipesi Balkan welaýatynyň öňkü häkimi Tagan Nurdy Atakallyýew onanyldy. Oba senagat toplumnaky ýokary derejeli kadr çalşygynyň arasynda Azatlyk radiosynyň habarçylary günorta nowr sebäplerdäki önümçilik kärhanalaryna iş orunlaryny taşıyan adamlaryň gözgörteli artýanyny habar berýärler. Şol bir wagtda pudokdaky köpçülikden iş taşlaýyş Mar welaýatynyň daýhan birleşiklerine prokuratura barlyklarynyň dowam edýän pursatyna gabat gelýär. Ýa-da Azatlyk radiosy 5-nji ýylda welaýatyň tas ähli etraplarına prokuratura işgärleriniň pagtaçy we garlaçy daýhanlaryň kärine ýerlerine derňewleri geçirýänliklerini habar berdi. Birazdan iýunyň ahyryna şeýle barlyklar Balkan welaýatynyň bereket etrawynyň daýhan birleşiklerine we garla kärhanalaryna giňerme ýa boldy. Ýöne Azatlyk radiosy sebäplerde dowam edýän prokuratura derňewleri bilen ýokary derejeli oba hojuluk resmiýetiniň saglyk ýagdaýy sebäpli wezipesinden çekilmeginiň arasynda ýa-da Mar welaýatynyň oba senagat toplumunda hasaba alýan köpçülikden iş taşlaýyşlaryň arasynda ara baglanşygyň bardygyny ýa-da ýokdugyny anyklap bilmedi. Biz oba hojuluk tehnikalarymyzy öz jübimizden pul çykaryp abatlamaly bolýar. Döwlet tarapyndan wada berilen motor ýagy berilmeýär. Biz tehnikalaryň motor ýagyny hem öz çykdaýjylarymyzyň hasabyna çalışýar. Diýip bir yerli mekanizator Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne diňe bir ýag çykdyjylar däl, kültü döwülte ýa-da başga bir mesele ýüze çykdy mekanizatorlar öz çykdyjylarynyň hasabyna özlerine analylan oba hojuluk tehnikalaryny bejermeli bolýarlar. Bu ýagda işgärleriň aýlyk girdijilerini egisýär we netijede mekanizatorlar öz iş orunlarynyň düşügüntligini gözden geçirmeli bolýarlar. Her aý zordan 800-900 manat gazanyp öýümde eltip berýär. Gazanan pulumuz gelişi ýaly bergäge diýär. Diýip bir mekanizator aýdýar. Türkmenistanda ýylatyň agramly bölegi oba hojulugy pudugyny işleýär, hasaplanýar. Köpçülikden iş taşlaýyşa gatnaşýan marly mekanizatorlar çykalgy hökmüni özleriniň daşary ýurtlary hususan Türkiýe Respublikasyna iş gözlegine gitmegi gödeňine tutýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň işçiligiň derejesini görkezýän statistika maglumatlary köpçülige ýaşar edilmeýär. Ýöne beýleki käbir ýagdaýlar bilen bir hatarda daşary ýurtlarda hususan Türkiýede Türkmenistanyň migrantlarynyň has köp belligi alınmagy Türkmenistanaky giň ýaýran işçilikden habar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mar welaýatynyň oba hojulugy kärhanalary bilen bir hatarda Sebitdäki käbir gurulşyk kärhanalaryna hem iş taşlaýan adamlaryň köpelýändigini habar berýär. Mar gurulşyk önümçilik birleşiginiň käbir gurulşyk gurnama müdirliginiň birnäçe ýükürlük sürüjüsi özlerine analylan tehnikalaryň garamaty zerarly edýän şahsy çykdyjylarynyň agramyny göterip bilmeýänliklerini aýdýarlar. Bizim bar alýan aýlygymyz 3000 manat. Emma ähtiýaç şaýlar üçin köp çykdyj etmeli bolýar. Her bir tehnika sürüjüniň öz boýuna ýüklenýär. Diýip gurulşyk gurnama kärhanasynyň bir sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Edara kärhanalaryň ýol başçylary iş orunlaryny terk edýän işgärleriň öňüne geçmedligi taýlap alýarlar. Gaýtam, işejekmi düşünşip ulalaşyp işlemeli bolarsyň. İş başaryň okmy ha iş taşşada gidiber diýip jogap berýärler diýip bir yerli ýaşaýjy aýtdy. Kim işini taşlap Türkiýäden bolsa, onuň ornuny täze işgär alýarlar. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosy bu ýagdaýlar boýunça Mar welaýatynyň häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti oba hojulugy we gurulşyk pudugyna önümçilik kärhanalaryna hasap alýan köpçülikden iş taşlaýyşlar barada habar bermeýär. Galy bersede ýokary derejeli oba hojuluk resmiýetiniň wezipesinden boş odurmagynyň töweregine mümkin bolan beýleki ýagdaýlar. Şeýle-de onuň bu pudokda soňky ýyllarda ýylan edilen özgertmeleri gatnaşygy ýa-da gatynjy aýdyňlaşdyrylmaýar. Soňky 15 ýyldan gowrak wagt bäri ýokary wezipelerde işlän we iň soňunda saglyk ýagdaýy sebäpli wezipeden çekilen vice-premier 2012-nji ýylyň prezident saýlawlaryna ýokary döwlet wezipesini dalaş edipdi.
Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda dowam edýän un we çörek gytçylygynyň arasynda Aşgabatda ilata yeňillikli bahadan un gaýtadan satylyp başlandy. Yerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosunda ýurtdaky un we çörek gytçylygy barada ýygyderli habar berilenden soň häkimetleriň ýagdaýy gowlandyrmaga çalışýandygyny aýdýarlar. Şuň döwlet dukanlarynda adam başyna 5 kilogram un satywa çykarylyp başlandy. 5 kilogram un 5 manada düşýär diýip Aşgabatly ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Unuň duýdansyz satylyp başlanmagy döwlet dukanlarynyň öňünde nowa tödüren aljylaryň köpüsini geň galdyrdy. Käbir aljylar öň adam başyna 1 kilogram uny zordan berýärdiler. Bu sahylygyň sebäbi näme bilen baglanyşykly diýip soraýarlar. Dip Aşgabatly ýaşaýjy aljylaryň öz aralarynda edýän gurrunlaryny titirleýär. Aljylaryň käbiri Azatlykda un we çörek gytçylygy barada maglumatlaryň berilmeginiň ýa-da häkimetleriň dessine hoş göwnüli bolýandygyny aýtdy. Şol bir wagtda käbir aljylar bolsa, häkimetleriň ýagdaýy gowlandyrmak tagallalarynyň wagtlaýyn çäredigini belläp şeýle diýerler. Bir näme wagt geçen soň hemme zat undular we ähli zat ýene-de bolşýaly bolar diýip 60 ýaşly bir adam aýtdy. Türkmenistanyň döwlete değişli azyk dukanlarında ilata yeňillikli bahadan satylýan azyk paýlarynyň sanawynda un, buhanka çöregi we ösümlik ýagy saklanyp galýar. Ösümlik ýagy döwlet dukanynda 14 manat, hususiýetçilerde 35 manat bahalanýar. Döwlet dukanynda 1 kilogramy 1 manat bolan un hususy söwdada 10-12 manada satylýar. Şeýle-de buhanka çöregi 60 teňeden satylýan mahaly iň arzan tamdyr çöreginiň bahasy 3 manatdan başlanýar. Ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň giňeýran işsizligiň, haritlaryň we hyzmatlaryň gymmatçylygynyň arasynda köp hojaluk döwlet dukanlarynyň yeňillikli bahadan satylýan haritlaryna garaşly bolup galýar. Ýöne geçen aýyň başyndan bäri ýurdun hususanda Aşgabatyň we Ahalyň gur ilatly sebitleriniň, şol sanda Kaka şäheriniň döwlet dukanlarynda değişillikde arzan bahadan satylýan çörek tapdyrman başlady. Şeýle-de ilata her aý paýlanmaly un hem wagtly-wagtynda satywa çykarylmaýar. Käbir dukanlarda raýatlara 5 kilogram una derek diňe 1 kilogram un berilýär. Bular barada Azatlyk ýygyderli habar berip gelýär. Buğday planynyň dolu ýerine ýetirilendigini tas her ýyl gaýtalayan türkmen häkimetleri döwlet dukanlarynda indi ençeme ýyl bäri dowam edýän un we çörek gytçylygy barada kelam agyz söz aýtmaýarlar. Bu aralykda Aşgabatda habarçymyz käbir azyk haritlarynyň bahalarynyň geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende has gymmatdygyny habar berýär. Paýtagtyň merkezi etrapçylaryndaky bazarlarda esasanam yer almanyň we soğunyň bahasy ýokary bolmagynda galýar. Her ýylyň tomuz paslynda täze yer alma hasylynyň ýetişmegi bilen onuň bahasy arzanlaýardy. Ýöne yer almanyň we soğunyň gyş paslyndaky bahasy häzir hem saklanyp galýar. 1 kilogram yer alma 8-9 manat, soğun tas 6 manat bahalanýar. Geçen ýyl şu wagtlar yer almanyň bahasy 4-5 manatdy. Deňeşdirme üçin aýtsak häzir alçanyň 1 kilogramy hem 6-8 manat bahalanýar. Dip habarçymyz aýtdy. Köp sanly adamyň gatnaşmagyndaky köpçüliklerin çäreler Türkmenistanyň durmuşyndaky dürli wakalaryň aýrylmaz bir bölegine öwrildi. Büjet işgärleri, studentler, mektep okuwçylary, çağlar baglaryndaky körpeler we ýaşullar çärelere gatnaşmaga mejbur edilýär. Gatnaşmakdan ýüz öwrenler dürli kynçylyklara, şol sanda işinden aýrylmak howpuna duçar bolýar. Bu aralykda Mary vilayatynda maýyp çağlar üçin mektebiň işgärleri çärelere gatnaşmakdan boşadylmagyny gazanyp bildiler. Bayram aldy maýyp çağlar üçin niýetlerin köp uğurly mektebiň işgärleri yerli häkimetler tarapyndan ýygyderli gurnalýan çärelere gatnaşmak borjundan boşadyldy. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä, munyň üçin işgärler etrap soňra vilayat administrasiýasyna ýüz tutupdyr. Edaranyň işgärleri bir näçe gedek etrap we vilayat häkimliklerine iş wagtynda, şeýle hem işden soň çärelere gatnaşmagyň kyndygyny ýazdylar. Mollim ýa-da eneke alınıp gidilse 30 çağa diňe bir adamyň elinde galýar. Akyl taýdan kemisli şeýle köp çağa bir adam garaşyk edip bilmeýär. Dip Azatlyk radiosu bilen anonim gürleşen yerli çeşme gurrun berdi. Çeşmeler mektep işgärleriniň etrap häkimligine bir näçe arzatynyň kanagatlandyrylmanlygyny habar berdiler. Etrap häkimligine ýüzlenmeleri netije bermäsoň işgärler vilayat häkimetlerine ýüz tutupdyr. Olaryň eden ýüzlenmesi barada ýagdaýdan gönden göne habarly çeşmeleriň biri şeýle gurrun berdi. Wilayatyň häkimligine bir näçe işgär geldi. Ilk bilen olaryň arzasyny kabul etmek islemediler. Ýöne gelenler zerur bolsa Aşgabatda ýüz tutmagy da taýýardyň aýdyp boyun egmediler.
Şondan soň olaryň istekleri kanagatlandyryldy. Dip Çeşme Azatlyk Radiosuna gurrun berdi. Azatlyk Radiosu mektebiň administrasiýasyndan Bayram Aliýanyň etrap häkimliginden we Mary vilayatynyň häkimliginden resmi taýdan maglumat alyp bilmedi. Çeşmelere görä mektepde maýyp çağlar üçin klasslar 30 okuwçydan ibarat. Käbir sınıflarda 40 okuwçy bar. Akyl taýdan kemisli çağlar bilen işleşmek kyn bolýar. Häkimetleriň iş ýerleri çäreleri gatnaşmagy ýygyderli mezur etmegi olaryň işini gaty kynlaşdyrýar we iş ýerleri hüner borçlaryny ýerine ýetirmek mümkinçiliginden mahrum edýär. Türkmenistanyň hökümeti raýatlary ýurduň durmuşyndaky dürli wakalar sebäpli geçirilýän we däbi öwrülen dawaralara hem çärelere gatnaşmaga mejbur edýänligi üçin tanqid edilýär. Köpçüliklerin çäreler ýurtda tas günde bolup geçýär. Döwlet idara kärhanalarynyň işgärleri üçin çärelere gatnaşmak hökmany hasaplanýar. Ýüdewrenlere dürli batyrşlar şol sanda işinden kowulmak töwekilçiligi abanýar. Studentler mekdep okuwçylary çağlar baglaryna gatnaýan körpeler we garrylar hem çärelere gatnaşdyrylýar. Häkimetleriň guraýan köpçüliklerin çärelerine çekilýän raýatlar bedegli geyinmeli, şatlykly we joşgunly görünmeli. Döwlet telewizionynyň reportajlarynda dürli dawaralara hem çärelere gatnaşýan adamlar şadyan we kanagatly görkezilýär. Döwlet propagandasy şowhunly dawaralar arkaly ýurtdaky ykdysady kynçylyklardan we agyr sosial problemlerden ejir çekýän halkyň bahtyýar ýurtda ýaşaýanlygyny görkezmäge çalyşýar.